Täze ýyl şatlyk, emma howpsuzlyk ilkinji orunny. Türkmenistanyň Içeri işler ministrligi ýangyn howpsuzlygynyň düzgünlerini ýatladýa. Bayramçylyk günlerini öýlerde ýangyn howpunyň artmagy, elektrik we gaz enjamlarynyň nädogy ulanylmagy bilen baglanyşykly bolup biler. Täze ýyl arçasyny bezeňizde diňe işçiň we ygtybarly elektrik ışıklaryny ulanyň. Arçany gyzdyrjy enjamlardan uzakda yerleşdiriň. Arçanyň golaýyny feýerwerk, petarda, bengal çyralaryny ýakmak düýbünden gadagan. Elektrik ışıklar bolan otoglarda kiçi ýaşly çağalary gözegçiliksiz galdyrma. Gaz peşlerini ulananyňyzda aşagyny oda durnukly gorag örtügi bolsun. Howa çekiş ulgamy kada laýyk işleýärmi? Barlaň, öýden çykmazdan öň ähli elektrik enjamlaryny öçüriň. Gaz kranlaryny ýapyň. Unutmaň, ýangynlaryň köpüsi gözegçiliksiz goýulan enjamlardan döreýär. Düzgünleri eýeriň. Täze ýyly howpsuz we şatlyk bilen garşylaň.